Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Eziz Garagalpagystanyň halky, hormatly Garagalpagystanda ýaşaýan dürli milletler, bu gün Alhamdulillahi Robbil Alemin Garagalpagystan Respublikasynyň Garaşsyzlyk alan güni, suwerenitet deklarasiýasyny kabul eden güni hem ýetip geldi. On dördünji dekabr bu Garagalpagystan üçin, Garagalpagystanyň halky üçin ulakan bagytdyr, ulakan baýramçylykdyr. Çünki biziň gahryman deputatlarymyz Garagalpagystanyň suwerenitetini kabul edip, bütin dünýä hem belli edip, dünýäde Garagalpagystan diýen ýurt bar, Garagalpak diýen millet bar, Garagalpagystanda Garakeň diýen milletler ýaşaýar. Bu biziň demokratik döwletimiz diýip bütin dünýä belli eden güni. Allahym bu günleri mübärek etsin, dowamly etsin. Hemme Garagalpagystan halkyna hem baýramlar baýrama ulaşsyn, mübärek bolsun diýip galýas. Elbetde gynanşymyz ýaly özbek hökümedi, özbek terrorist hökümedi biziň halkymyza zulum edişi ýaly türk Biziň türkmenlere hem garagalpaklara hem şo Garagalpagystanda ýaşaýan dürli milletlere zulum edişi ýaly biziň ata watanymyz Garagalpagystan Respublikasynada hem garşylyklaryny edip dur. Hany bular biz adalatly bolýas, bir bolýas, hemmämiz aga, gardaş diýenleri ýalan ekeni gördük. Özbegistan Respublikasynyň birinji sentýabrda mustakyllyk gününi baýram edýär bular. Biz näme üçin Garagalpagystanyň halky Garagalpagystan özüniň garaşsyzlygyny, mustakyllygyny baýram edibilmeýär? Şonuň üçin biz zalym terrorist özbek häkimiýetinden Garagalpagystan Respublikasynyň hem garaşsyzlyk gününi, mustakyllyk gününi telewizordan, radiodan belli etsin, bütin adamlara adamlara hem baýramçylyk etmek imkanyny bersin diýip talap edip galýas. Allahym geljek ýyllarda öz watanymyzda öz öýümizde öz Garagalpagystanymyzda baýramlamak baýramlamaklygy nesip etsin. Hemme Garagalpak halkyna hem Garagalpagystanda ýaşaýan men men diýen mert Garagalpaklara baýramlar mübärek bolsun diýes. Hem türkmenler bilen Garagalpaklar birdir, dostdur enşallah biz hem bir gün bagta ýetes öz garaşsyzlygymyzy tamamy bilen alyp özbek häkimiýetini Garagalpagystanyň topragyndan çykarýas. Biz hem ýene aýdýas, biz Garakeňler, biz Garagalpagystanda ýaşaýan halk, Garagalpagystan biziňkidir, Garagalpak topragy biziňkidir, Jeýhunyň jagasy biziňkidir. Essalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuhu taala.